25 kemri mi ya da 24 kemri. Şu wagt oglanyň arasynda gatyl dawa idi. Bir aýda 25 gowdy, 24 sürýänler ýok 24 gowdy. Şugun şol dawaň nokodyny goýas. Şu videoda haýsy kemri has gowy şonu bilýäs. 25 kemrimiz 2 motorda geldi. 2,5 prostoy motor ve 2,5 hibrid motor. Hibridi halayanlar var, halamayanlar var. Oňam sebäni düşündirýär. Hibrid taksi kemri alıp yanan oglanlar var. Hibrid gaty erwet degimli maşina alıp yanan oglanlar var. Şolara maýdanda hibridin ýanyna ýanaşmaýan diýip. Dogry olanky sebäbi agyr degim görsede hibrid sistema zaýlanýar ve köp probek geçse hibrid sistema zaýlanýar. Batareya zaýlanýar, sistemaň öz zaýlanýar, opşam o da var elektronikada. Egerde probek azat, degim yeňillat ýa-da wapşe paket alsaňyz, elbetde oglanlar hibrid benzinden has gowdur. Imенно 2025 paket kemrilarda hibrid alanyň has gowdur. Sebäbini aýdaýyn oglanlar. Razgony has gowy. 3,5 kemri nähilýär ýa, edil şoň emosiýasyny berýär. Bularda 3,5 ýok, 3,5-na bu kemride diýinli. Bu kemrimiz biziň 2018-den 2024-nji ýyl aralygyna çykarly. 2024-üň ahyryna ana 25 kemrimiz çykdy ve şu adam çykarlyk gelýär. Öňkü kemri ýöne, indi biz muňa köne kemri diýsek köne däl, bu da täze. Ana köne kemri, dut kemri. Bu kemrimiz 3 motorda geldi. 2,5 prostoy, 2,5 hibrid ve 3,5 motor. 3,5 hemmämiz gowarýas ýöreşi. Ýöne şu kemriň hibridini 3,5-myň güýji bar. Razgony. O da näme üçin? Başda ýörenni elektromotorda badalya, soňra benzin podkulçasiýa iş edip uçýar maşin. Sırk görenler bilýändir. 3,5 emosiýasyny berýär. Sözüme jogap berýän, alyp barlak göreň. Öňkü videolumda size aýdýadym, taksi kemri alsaňyz ýa-da şuňalyk kemri alsaňyz, Aziýada alsaňyz tapagy ýok. Hibridini almaň diýdim. Mydama diýen zadym, men öňden bäri videolumy görüp gelýänler bilýändir. Hibridi almaň diýen. Ýöne täze kemride arkaň hibrid alyp bilýäňiz. Amerikadan alan ýagdaýyňyzda yeňil degimli bolsun ýa-da probeg gaty az bolsun. Şoňa gaty ünseriň. Paket alsaňyz ingowsy ýöne paket hemmekçi alyp bilenok, men özüm alyp bilemok da şondan Amerikadan sargap berýär. Ýadyňyzdan çykarmaň. Yeňil degim bolmaly we probeg az bolmaly. 25 kemri alsaňyz. Bärde oňa zat ýok. Inni şu wagtda hibrid öwdüm da bir pul berdim ýa hibrid öwýän diýersiňiz. Inni hibridin minusy barda. Döwläýän ýagdaýynda bizde oňor bilenoklar. 1 san 2 san ussawa olamam ýanyna oçur. Şundan täze bazara çenni de düşünüňiz. Şondan oglanlar. Barmaly, garaşmaly, opşam hiç kim hem garaşasy gelenok. Şoň üçin köp adam hibrid alasy gelenok. Ana şu hibridin uly minusy. Bir zatçykda aýlansa, goparyp gün çalşmaly bolýar. O da gymmadyrak. Danymam men. Ýöne käbiri şuňa taksi kemriň hibrid sistemasyny geçirýän ekeni. Onda da bolanok daraýol düşünüňiz. Ingowsy öz açaşy, şuň batareya gymmat, şondan çekinýärler. Indi bärdäki benzin motoryň minusy plusy. Bu maşinymyzyň plusa ustalar oňort bilýär. Zapçaşlary bolumeni muňa garaňda arzan. Minusy maşin ýörän oglanlar. Inanaýyn, kim näme diýse diýäsin. 2,5 wapşy ýörek, 3,5 mana gowda, ýöne häzir 3,5 berýäňi da. Şuň 3,5-ny aljak bolsaňyz, muň 2,5 hibridi Amerikadan düşýär. Hemem has oğudan. Men pikirime 25 kemri has oğudan. Serdiň oglanlar daşyna serdiň. Näme 24-de serdiň. Haýsy has oğudan? Elbetde täze model. Salon. Täze model. Mesele ýok. Bu 24 kemri köpöllü, gözümüz gowy öwrençdi. Erwet maşin däl. Erwet maşin diýip biljekler. Ýöne bil has gowy. Inni siziň täze kemri alaňyzda 2 wybryňyz bar. Ya 2,5 hibrid almaly, ya da 2,5 prostoy motor almaly. Prostoy motor alaýman, hiç ýagdaýda. Näme üçin? Şu kemriň motor korobkasy bolýar. Düşünüňizmi? Başı täze, içi köne bolýar da. Şoň üçin alsaňyz hökman hibrid alyň oglanlar. Intek döwülmeýär. Belli kilometre çenni, belli wagta çenni garansiýasy bolýar. Ýene bir zat, rul bilen sideniň arasynda oturýan bir kalotka var. Ana şondan köp zat zavisitdir. Tak što normalca sürüň, wagtynda ýağyn çalşyň, hibridin we turbo motoryň öz ýağyny uýun.
Bärik обычный prostoy motorun öz ýagyny goýun. Şolaryň içinde bir açyk ütköşme bolýa. Ustalar has gowy düşünýändir oňa. Ustalar görýän bolsa şu videony kommentariýada belleň. Şu wagt bu maşynyň zapçasy gatken, hemem Hytaý zapçasy eken. Şo sebäpdenem bu maşynyň zapçasyları has arzandyr. Maňam Hytaý zapçasylar bar. Ýöne az. Hem bahasy gymmadrak. Edil zapçasyny deňişdirseň elbetde olardan. Şu ýerde iki maşynyň minusyny, plusyny, gibridiň minusyny, plusyny aýtdym. Indi siz ýeňijiň saýlaň. 20 ýaş Camrymy ýa-da 24 Camry. Haýsyny alardyňyz ýa haýsyny saýlardyňyz. Iň esas ýerine gelip oglanlar. Bahasy elbetde bahada oýnaýar. 20 ýaş Camry'miz panorama, bir 5 kamera ýok. Amerikanka. Bahasy $27.000. Bu Camry'miz 2021 ýyly menen 24 diýilme, prosto deňeşdirmek üçin. Bu maşyn 18-den 24-e çenli şolur kuzwada gelendir. Salaja öň ütkötde bumper ütködi, restyling eden bollar, soň monitor ýokary kaldyrdylar. Atak şolur kuzwa. Bu maşynymyzyň bahasy $16.000. Tapawdy paşty $11.000 da indi. Bärdenem azrak skit ketip bolýar. Bu maşynlaram azrak skit ketip bolýar. Indi ýeňijini siz saýlaň oglanlar. Gibridiň minusy plusyny aýtdym. 20 ýaş Camryň minusyny plusyny aýtdym. Köne Camry'myzyň minusyny plusyny aýtdym. Ýeňijinem siz saýlamaly. Haýsyny alardyňyz, haýsyny saýlardyňyz. Opsiyon alsak, ikisem gowy maşyn. Kim nähil maşyn alasy gelip ber? 20 ýaş Camrymy ýa-da 24 Camry? Her biriňize öz isleýän maşyny almak nesip etsin. Iň esasy adam janyňyz sag bolsun. Galan zat bolar. Dawat.